Şu 4 tane sıfat beripdir Allah Taala öz cennetine. Näme? Kemallygynda, wasfynyň owadalygy üçin aýdypdyr. Tejri min tahtihal anhar. Cennetlik eteginden ýaply akyp barýar. Şu dünýäde her jengeli we sen ey musulman dogan, her bostany we içinde bir akyp barýan ýap bolmasa, o jengeliň däne hiç owadalygy ýok. Bir afşary bolmasa, çeşmesi bolmasa, ona hiç kim oturşuğa da barmaya, tefriye de barmaya, hiç bir keyifçiligi yok. Ýöne bir bağ bolup ýatsa. Cennet ozuru dälipdir. Cennetlep afşarlar zaýynda, çeşmeler zaýynda, ýaplar zaýynda tejri min tahtihal anhar. Kur'anyň näçe haýerine aýdýar Hudaý Taala. Lehab ýaply däni eti wörnüp duran arasy suwla akyp barýar. 4 ýap bar diýipdir ulamalar. Birsi suw akyp barýar. Ki şu suwdan her kim içse dirilik berýär, ki soňramynyň hiç ölüm gelmeýär jennetiň içinde. Bir ýappa süýt akyp barýar, akça süýt. Onu içen adama ennamynda bir guwwat gelýär, bir güýç gelýär. Şu dünýädäki insanyň 100 barabar güýji berilýär, ki ondan sonra hiç zäfo, zäifçilik, ejizçilik ol adama gelmeýär. Ýene bir ýappa bal akyp barýar. Lap arýan baly. Onu ba içenden soňra jennetiyle Hudaý Taala şoň bedeninde bir saglyk berýär, bir salamati berýär ki ondan soňra hiç mogun merizlemeler. Hiç jennetiň içinde. Ýene de bir ýappa şarab akyp barýar. Ki onu içenden soňra adama bir hoşluk, bir şatlyk getirýär ki onu içenden soňra hiç wagt gam we gussa sende bolmalylar. Her nöbet müňdürli şarab içilen Mahtumul Hakymyz nagat awadan goşýar. Her nöbet müňdürli şarab içilen, elmas, hünji, ýakut, durlar seçilen, renk bereng behesap güller açylan muşka ambar qokyr ýyfy beheştiň diýär. Luqman näme diýär öz ogluna, Luqman Hakim diýär. Ey oglum diýär. Sen horozdan ejiz bolmada diýipdir. Horoz bir heywan diýipdir. Sen şondan ejiz bolmada diýipdir. Dangdan bolanda horoz turýa, tesbih aýdýar diýipdir. Amma sen gıflat ukusunda ýatyň. Dila berhizu taat kun, ki taat bih zehar karas. Saadet an kesi daret, ki vakti soh bidaras. Dila berhizu taat kun, ki taat bih zehar karas. Saadet an kesi daret, ki vakti soh bidaras. Khurusan der seher guyand, kum ya eyyuhel gafil. To az mestine midani, kesi danet ki hoşyar ast. Gizeli turup däni horozla tesbih aýdyp turun daňatdy diýip gıýgyryp sen gıflat ukusunda ýatma oglum diýipdir. Bir wagt gize ýary turýan awliýalaň birisi turupdyr. Hey welede ukusy berip, ukusy agyrrak görýär düşegi bar. Şomoga düşek näde saňa gözüňe gowurýar, köpçek näde gözüňe gowurýar, üstüne gidip ýatasyň gelýär. Her gece turup namaz okuyan, şu gece yağdavrak, uqsağırrak, düşeği gözüne kavvörünüp duran bolmalı. Onu da nefsine qaim durup näme edipdir, sabr edipdir, barıp aýdypdir. Ey düşeğim deyipdir. İnneke lelinun, wallahi inne fil cenneti le'elyenu minke. Ey düşeğim deyipdir, üstünceyle elini çekipdir ha düşeğine. Ey köpçeğim deyipdir. İnneke lelinun, sen nagat yumşak diptir, nagat qaw diptir. Yöne ve vallahi inne fil cennet la alyanu minka. Cennetin içinde senden yumşakrak düşükler ha diptir. Menden sen üstünde yatma bilen on üstünde yatmadan galyp başarmayan diptir. Bağışla dip gida kan namaz bilen bolupdyr diýär. Göňden ýokarydyr, arşdan aşagdyr. Ey yarallar, orny ödü beheştiň. Hedarmyň nagmasy, yüzmüň makamy, hemişe gurugly, sazy beheştiň. Hazır ýaşyn ruzy kılsa gezmäge,
Davud katipligin berse yazmaga, gije günni dursam şerhin düzmege, minden bir aydılmaz sözü beheştin. Derviş düýüşde görüp bolmuş aşıgy, Qızıllan gaýrylmış ferşo işigi, Qızıllan gaýrylmış ferşo işigi, alimi qarqadan nurdan ışığı, eger bir açılsa yüzü beheştin diye maktum oluşan. Qızıllan gaýrylmış ferşo işigi, la ferşi, düşeği, lahafasi, köpçeği, lu'lu mercan bilen owadollanan, la ýakty berip duran ýumşak düşekle cennetin sünnete ýar dipdir. Ýanky Hudaýyň duasy bir az okut tutup düşeği gözüne gowurnan näme dipdir? Wagt sena gow ýumşak dipdir. Ýöne senden ýumşak düşekle wa cennetin içinde. Men sen üstünde ýatma bilen oň üstünde ýatmadan mahrum galyp bilmeýänni ýene namaz. Ketubul ansama fa duyufuki ahdawki wa ama wa